Türkmenistanda mart ayı mezuri çärelerin köp bölmegi bilen tapawutlandy. Ýokary okuw jaýlarynda bilim alýan ýaşlar bag ekişlik işlerine we at çapyşyga tomoşaçy bolmagy ýygyderli mezur edilýär. Azatlyň habarçylaryna görä çärelerin sany bahar pasly başlanaly bäri gitdigiçe köpelipdir. Paýtagtda studentler her dinç günleri guramaçylykly görnüşde ipodrom alınıp barylýar we at çapyşyklara tomoş etmäge mezur edilýär. Şenbe we ýekşenbe günleri studentler dinç almagyň we özlerine zerur işler etmegiň ýuwunyp ardynmagyň ýerine ýer-säherden umumy ýaşaýyş jaýlarynyň awtobuslary mündürilip ýazky mövsümiň at çapyşygyna ipodromlara mezburi tomoşa çökmüni alınıp gidilýärler. Diýip paýtaktly Çeşme aýtdy. Bu ýagdaýdan habarly Çeşmeleriň söýlerine görä studentleriň çäre çekilmegi ýaz pasly gutarýança dowam etdirilýär. Azatlyk bilen anonimlik şertinde gürleşen Çeşmeler şol sanda studentler öz dinç alış günlerinden mahrum edilmegine nägile bolýarlar. Üstesine at çapyşygy bilen düýpden gyzyklanmaýanlygyny bellärler. At çapyşygyndaky tomoşaçylaryň aglabasy oňa we atlara gyzyklanmasy we höwesi bolmadyk ýaş ýigit hem gyýys taliplerden ibarat diýip Çeşme belledi. Ýokary okuw jaýlarynyň studentleri bag ekişlik bilen bagly çärelere hem gatnaşdyrylýarlar. 22-nji martda Türkmenistanyň ekli künjeklerinde geçiriljek ekli halk bag ekişlik çärelerine studentleriň hökman gatnaşmalydygy olara öňünden duýduruldy diýip ýene bir Çeşme şeýlediydi. Kimne-kim prezidentiň ýol başlygyna bag ekmek çäresine gatnaşmakdan boyun gaçyran ýagdaýyna studentiň okuwyna ýetişýänine garamazdan onuň okuwdan kowuljaklygy barada aýdylyp haýbat atylýar. Studentleriň söýlerine görä olar öz muallimlerine yssyk howada suwarylman ekilýän baglaryň guraýanlygy edilen azabyň puç bolýanlygy barada aýtsalar muallimler nahallaryň göz üçin ekilýänligini açaçan boyun alýarlar. Türkmenistanda bag ekişlik ýylda 2 ýedek bahar we ýaz mövsüminde geçirilýär. Türkmen mediasy ýylda millionlarça düýp täze agaçyň oturdylýanlygyny ýyllar boýy habar berip gelýär, emma öň ekilen agaçlaryň ýagdaýyny agzamaýar. Dabaraly ýagdaýda resmiýetiň we ilatyň gatnaşmagynda geçirilýän bag ekmek çäreleri döwlet telewizionynda görkezilýär. Telewizionyada görkezilýän reportajlaryň käbiri sahnalaşdyrylyp öňünden taýýarlanýar. Hususan da Mary vilayetinde bag ekmek boýunça çäreler okuw jaýlarynda we edara kärhanalarynda 1 fevralda geçirilipdi. Bu arada Azatlyň Marydaky habarçylary fevral aýynyň başynda maglumat beripdi. Ekiljek agaçlar üçin şu aýda ilatdan pul toplandy. Ýurdun büdjet edaralarynyň işärleri we okuw jaýlarynda bilim alýan studentler hem okuwçylar martyň başynda pul tapşyrmaga mejbur edilipdi. Ukrainanyň çäginden alınıp Russiýa akidilen 10 miňlerçe Ukrain sahatynyň ykbalyny Amerikan hökümetiniň bu çağalaryň ýerleşen ýerini anaklamaga kömek eden Amerikan gözlük toporunyň maliýeleşdirilmegini betitmek karary bu ugruda nämälimlikleri döretdi. Birleşen Ştatlar Yale Üniversitetiniň Gumanitar gözlük laboratoriýasynyň ýürütilişdirilen toporuny maliýe goldawyny betitdi. Bu topor açık çeşmeli teknologiýalary ulanyp, ýiten çağalary ýerlap maglumatlary Kiýewa ýetirýärdi. Yale Üniversitetiniň Gumanitar gözlük laboratoriýasynyň ýerni ýetiriji direktory Nathaniel Raymond Azatlyk radiosy bilen geçiren aýratyn söhbetdeşliginde bu ädimiň Russiýa tarapyndan ogurlanan takminan 35.000 Ukrain çağasynyň ýerleşen ýerini ýerlemek tagallalaryna ilhinç darba bolandygyny aýtdy. Ukrain resmiýetleri we aktivistleri çağalary ýerlemek we olary ýzyna getirmek tagallalaryny dowam etdirjekliklerini aýdýarlar. Ýöne Yel toporunyň maliýeleşdirilmeginiň betidilmeginiň olaryň ýysyny hat gynlaşdyrjakdygyny boyun alýarlar. Kiýewdaky Sewit hukuk merkeziniň hukuk bilermeni Katerina Rashevska Gumanitar gözlük laboratoriýasynyň çağalary ýerlemek we maglumatlary Ukrain häkimetleri bilen paýlaşmakdan başga da Ukrainanyň çağalary ýyzyna getirmek kampaniýasynyň awraýyny ýokurlandyrmaga kömek edendigini aýdýar. Olar şeýle hem wagt nesihat işlerinde ören işçiň bolup degişli konferensiýalara gatnaşdylar. BMG-niň howpsuzlyk geňeşinde çykyş etdiler. Bu giň gerimli bir işdi diýip ol aýtdy. Rashevska we merkeziň beýlik topar agzalary Russiýanyň prezidenti Vladimir Putini we beýlik Rus resmiýetlerini basyp alynan Ukrain çäklerinden Russiýa bir kanun alınıp gidilen çağalar üçin jogapkärçiligi çekmek üçin subutnamalary ýygnamak tagallalaryna goşant goşdylar. Çağalaryň mejburi alınıp gidilmegi we deportasiýasy halkara jenaýat gazetiniň düzgünnamalaryna görä urus jenaýaty hasaplanýar. Şeýle hem eger maksady belli bir etniki, jinsy ýa-da dini topory ýok etmek bolsa, bu genosit hasap edilip bilinir.
Gazet 2023-nji ýylda Putin'i we Russiýanyň çağalaryň hukuklary boýunça komissary Mariya Lvova-Belova çağalaryň deportasiýasy bilen bagly tutuk ediş orderlerini berdi. Russiýa nädogry hereket edendigini inkar edýär we Ukraina çağalaryny uruşdan goramak üçin konflikt zonalaryndan evakuasiýa edýändigini öňe sürýär. Ukrainanyň öňkü baş prokurorunyň ornmasary Gunduz Mammedow ýel laboratoriýasy ýaly toporlary mali tirişdelerinin ketilmeginin diňe bir Ukrainanyň ogurlanan çağalary ýygyna getirmek kyýbyny gowşatman. Eýsem jenaýatçylary jogapkärçiligi çekmek tagallalaryny hem çäklendirýändigini aýtdy. Ukraina Russiýa tarapyndan edilen jenaýatları derňemek we hasaba almak işini, hususan da illeterli sanly kriminalistika, açyk çeşme analitikasy we halkara hyzmatdaşlygy ýaly usullary ulanyp öz işini garaşdy dowam etdirmek örel möhümdir diýip Mammedow Azatlyk radiosyna aýtdy. Ýel laboratoriýasy açyk çeşmeli tehnologiýalary, mysal üçin hem rasuratlaryny, sosial mediýany we rus neşirlerini ulanyp çağalar barada maglumat ýygnady. Bu proses toktumaly däl. Sebäbi bu biziň çağalarymyzyň ýygyna getirilmegi we adalet üçin açardyr diýip ol aýtdy. Her niçik bolsa da ähli umyt gitmedi. Administrasiýasynyň ýel topary üçin maliýeleşdirmäni betetmeginden bir näçe gün soň Amerikanyň prezidenti Donald Trump Russiýanyň çözüşini soňlamak üçin ýol tapmak barada Ukraina kärdişi Volodymyr Zelenski bilen geçiren telefon söhbetdeşliginde ýiten çağalaryň meselesini hem gozgady. Prezident Trump şeýle hem Prezident Zelenski'den uruş wagtynda Ukrainadan ýiten şol sanda ogurlanan çağalar barada sorady. Prezident Trump bu çağalaryň öýlerine gaýtarylmagyny üpçün etmek üçin iki tarap bilen ýakyndan işlemegi wada berdi diýip Aktam 19 martda geçirilen jaňyň mazmuny boýunça ma'lum etdi. Trump'ın paraçylyk gepleşik topary 24 martda Riyadda Rus kärdişleri bilen duşuşar. Russiýa tarapyndan ogurlanan Ukraina çağalarynyň takyk sany belli däl. 2023-nji ýylda Ukrainanyň parlamentiniň adam hukuklary boýunça wekili Dmitry Lubinets basyp alyjy güýçler tarapyndan bir kanun alınıp gidilen çağalaryň sanynyň 150.000 töweregi bolandygyny aýtdy. Zelenski tarapyndan esaslandyrylan çağalary ýygyna getiren başlangyjyna görä diňe 1236 çağa ýygyna getirilipdir. Russiýa Ukraina häkimetlerine mejburi alınıp gidilen çağalaryň tanawyny bermedi. Kiyev çağalaryň ruslaşdyrylýandygyny, täzeden terbiýe berilýändigini we Ukrainanyň garşysyna propagandalyň täsirini tezewar edilýändigini aýdýar. Rus masgalalary tarapyndan bir kanun perdentligi alınmak barada habarlaryň bardygyny, köp perdentligi alýan ene atalaryň çağalaryň atlaryny ütkedip, olaryň Ukraina şahsiýetini ýok edýändigi bellenilýär. Moskwanyň Ukraina şahsiýetine garşy alyp barýan urusy ýüzlerce ýyl mundan ozal başlady. Padşah Russiýasy we Sowet rejimi Ukraina dilini basyp, Ukrainlary assimilyasiýa mejbur edip, resmi dokumentlarda etniki Ukrainlary Rus höküminde hasaba aldylar. Russiýanyň tabin edici hereketleri adamyň diňe bir şahsiýeti bilen çäklenmeýär. Humanitar gözlük laboratoriýasyna görä, çağalaryň fizik taýdan kemsidilendigi, Ukrainadaky masgalalary bilen aratnyş taklamagyň gadagan edilendigi we Russiýa alınıp gidilenden soň iýmit we iýdek taýdan ýeterlik derejede üpçün edilmedigi dokumentleşdirilen ýagdaýlar bar. Humanitar gözlük laboratoriýasy Russiýa tarapyndan edilendigi öýdülýän urus jenaýatlaryny derňemek maksady bilen Amerikanyň döwlet departamentiniň teristleri bilen döredilen Ukraina konfliktini syn atly programmanyň bir bölegidir. Amerikanyň döwlet departamenti 18 martda Azatlyk radiosyna beren beýanatynda Ukraina konfliktini syn programmasyny goldayan daşary ýurt kömek teristleriniň ýatyrlandygyny tasdik etdi.